Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe ýaş nesliniň watan söýüjülük, milli däplere hormat goýmak, pederliň wesiýetlerini eýermek ýaly häsiýetlerine terbiýelenmegi uğruna ýurdumyzda ýygyderli toplumlaryň işler alynıp barlýar. Ine bugunam döwletler köşgünde terbiýelenýän çağalary täze ýyl arsatynyň ýanyny aýadwabadyr garpam garşally. Dawara mezliýetiň halk maslahatynyň hemde degişli ministrlikleriň we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Garasyz watanymyzda döwlet başdanymyzyň ýygyderli aladalary bilen beden we ruhy taýdan sagdy nesli kemale getirmek, olaň okuýup başarnyklaryny açmak goýunça giňerimli işler alynıp barlýar. Bugunam çağalar mehmanlaryň öňünde konsert maksatnamasy bilen çykyş edip, özleriniň dörejilik okuýuplaryny görkezdiler. Dürli ysyklar bilen ýalkym saçýan arçanyň ýanyna olar goşga kodular tanys etdiler. Hemde mähriban watanymyzy, hormatly prezidentimizi, täze ýyl bayramyny wasp edýän aýdymlary ýerine ýetirdiler. Ýaşazyk zehinler aýadwaba, garpamyk hemde ertekleriň gahrmanlary bilen el tutuşup arsanyň daşyndan aýlanylar. Döwletler köşgünde terbiýelenýän çağalaryň durumşunda da bugun ýatdan çykmajak günlüň beri boldy. Çağalara arkadaly gahrman serdarymyzyň hemde gahrman arkadagymyzyň adyndan täze ýyl bayramçylygy nasibetli sowgatlar hemde süýjülükler gowşuruldy. Çağalaryň kalbynda saatlyk uçgunyny ýakan bu bagtyar pursatlary täze ýylyň öz bolşulygyny aýratyn öwüşgün saýdy. Şeýle-de döwletler köşgünde terbiýelenýän çağalara hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadagymyzyň sowgady. Döwrewap bilim bermekde zerur gollanma bolan okuw enzamlary, multimedialaşdyrylan interaktiv tagtalar dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Azaýyp tanysary ýerine ýetirip bu ýsonçy goşgulary bilen çykyş eden çağalaryň ýüzlerine mähri doýulýar. Olar bu döwletiň goýnuny, azaýyp durmuşyň gujagyny gahrman arkadagymyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda esretli günleriň hödýerini görýänlikleri üçin özlerini çäksiz bagtly saýýarlar. Bagyt bolsa şadiýanjy çağalaryň arzuwyny hasyl edýär. Belent baskançaklary, uly ösüşleri, dörejiligiň täze sahypalaryna tarap ruhlandyrýar. ýylyň 7-nji dekabryna geçirilen Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howunarlygy mätä sagalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň müdiriýetiniň mezliýetinde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly biziň halkymyzyň çağany hemme taraplaryň mähir alada we söýgü bilen gurşap almak ýaly gadymdan gelýän insanperwer däpleri bar. Dawaraň ahyrynda döwletler köşgünde terbiýelenýän çağalar özleri barada edilýän alada üçin döwlet başdanymyzy hemde gahrman arkadagymyzy hoşallyk bildirdiler. Hemde täze ýyl münasibetli gutluglaryny we arzuwlaryny beýan etdiler. Mähriban arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe täze 2020-nji halkara parafatçylyk we ananşmak ýolunyň ilkinji gününe siziň bize täze ýyl bayramçylykly münasibet ýolan sowgatlaryňyz üçin köp sag bolun. Siz biziň watanymyzyň ähli ýaşlaryna we şunyň bilen birlikde biziň mähriban ýaşlarymyza okumak, döretmek, dünýä garaýşymyzy giňeltmegimiz we kemilleşmegimiz üçin ýygyderli alada edip täze innovasion tehnologiýalar bilen üçine ýerdiňiz. Anha bugün hem gahrman we mähriban arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz siziň bize uradan şahser paý sowgatlaryňyz hem bize ören buýsandyrdy. Şular ýaly sowgatlar uradan üçin size köp sag bolun. Gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan tutumly işleriňiz elmydama rowarçylyklara beslensin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Arkadaly gahrman serdary şöhrat, arkadaly gahrman serdary şöhrat, arkadaly gahrman serdary şöhrat. Sowgatlaryň gowşurulyş dawaralarynyň çäklerine bayramçylyk münasibetli dawara gatnaşyjylaryň toý saatlygyna saatlyk goşan ägir dolu süýjülük tortunyň kesilip paýlanylmagy aýratyn täsirli we lezzetli duýgulary döretdi. Çağalar täze ýyl saatlygyny goşalandyran şeýle bagtyar pursatlary peşkeş edendikleri üçin gahrman arkadagymyza we arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk duýgulary bilen süýjülük tortundan natdylar.